Gepleyer Adatlyk Radiosu. Öňüňizde saglyk, hormatly dinleyijiler. Bugün 2022-nji ýylyň 14-nji maý, hepdeniň 6-njy güni. Hepdeniň jem programmamyzy dinlemäge çagyrýar. Onu Praga'daky studiýadan men Ýogşan Nurwan alyp barýar. Hormatly dinleyijiler, bu hepde Adatlygyň web saýtyny iň köp okulan we iň köp dinlenen gepleşikleriň başyny Türkmenistanyň internetiň ýagdaýy bilen bagly çap edilen habarlar we gepleşikler çekýär. Mysal üçin Türkmenistanyň internet ýene haýallady. Türkmenistanyň internet tas dolýanýaly öçürli diýen atlan çap edilen habarlarymyz, gepleşiklerimiz köp dinlenipdir. Şeýle-de bu hepde Türkmenistanyň ezoterik hyzmatlar arwaz alýar. Aşgabatda taksi sürüjüler täze düzgünler bilen tanış edildi. Täjik prezidentiniň ogly Rustam Emomali resmi sapar bilen Aşgabada bart diýen atlan çap edilen habarlarymyz iň köp okulanlaryň bäşligine girdi. Marlylar odalky adyk resmileriniň tutsak edilmegini göz goýugçylyk kökmünde häsiýetlendirýär diýen atlan çap edilen gepleşigimiz bolsa, bu hepde iň köp dinlenenleriň başyny çekýär. Türkmenistanyň gaziet jurnallary mejburi abuna ýazylmak möhüm başlandy. Türkmenistan ýeňsiň 77 ýyllygyny belleýär. Balkanyny soňky zaňy üçin ýöneljän pullar 50 ýoka maskallary başça terwar edýär diýen atlan çap edilen gepleşiklerimiz hem bu hepde iň köp dinlenenleriň bäşligine girdi. Bu hepde Klios ýurdundan jyda düşen türkmenleriň soňky gonulgasy. Bayram namazyna baranlara Gurban uly Berdimuhammedowyň täze kitaby wagt edildi diýen atlan çap edilen videolarymyza tomoşa eden has kän bolupdyr. Şeýle-de Türkmen görnüşleri 19-njy hepde diýen atlan çap edilen fotosergimiz kän tomoşaçy çekdi. Hormatly dinleyijiler, Adatlygyň web saýtyna çap edilen makalalaryň, habarlaryň aşagyna öz pikirlerinizi ýazyp, Adatlygyň erkin pikir aýtmak üçin berýän mümkinçiliginden peýdalanmaga çagyrýar. Ýöne pikiriňizi aýdaňyzda talap edilýän düzgünleri ýatdan çykarmaň. Hormatly dinleyijiler, hepdeniň jemini Türkmenistanyň owy problemleri bardak söhbet bilen dowam etdirýär. Türkmenistanyň hökümet mejlisinde ýene-de ekrançylyk ýerlerini suw bilen üpçün etmek meselesi gozgaldy. Serdar Berdimuhammedow bu meseleni 10-njy maýda geçiren iş maslahatyny gozganyny näme üçindir esasan daha soňky sewtindäki ekin ýerleriniň suwaryş meselelerini çözmegi talap etdi. Bu maslahat söwda boýunça vice-premier Çağrı bir kaýynç we soňky duýduruş berilmeginiň ýa-da geçiriligi hökümet maslahatyny ençe meýilbäri goşadyrnak içinde çözülýän yer alma, import edilýän önümleriň ornuny tutýan ady önümleriniň önümçiligini ýokarlandyrmak, infrastruktura meseleleri hem gozgalyp geçildi. Ýatlasak, söwda pudugyny jogap berýän ornatary Türkmenistany daşardan getirilýän yer alma, soğan, sarımsak, meýwe, un, ösümlik ýagy ýaly ady önümleriniň mukdarynyň köpelenligi üçin kaýynç berildi. Ýöne Galiziýew import önümleriniň köpelmegine däl, ýurtdaky adyk gytçylyk bilen baglykda bölekleýin boyun alynan korrupsiýada hem aýplanýany meňdeýär. 10-njy maýda suw desgalary bilen baglykda Adatlygyň habarçylarynyň Amderýanyň oýundaky suw kynçylyklary barada berýän habarlaryny gytaklaýyn tasdiklap, Prezident Lewap Sewtiniň häkimine hem birnäçe tawşyryk berdi. Adatlygyň habarçylary ýurtdaky şol sanyny daha sow sewtindäki suw, agyz suw meseleleri barada ýygyderli habar berýärler. Suw bilen bagly korrupsiýanyň jemgyýetdäki deňsizligiň has güýçlenmegine sebäp bolýanlygyny duýdurýan synçylar hem bar. Emma hökümet suw meselesini umumlukda tasdiklap, suw desgalaryna esewan edilmek baradaky zerurlygy gaýtalaýan hem bolsa, bu urda edilmeli işleriň jikme-jikligine geçmeýär. Mysal üçin, Türkmen hökümeti näme üçin birden daha sowdaky suw üpçünçiligi meselesini gozgady. Meteorjurnal nesriniň ýazmagyna görä, daha sow sewti tapgyr 3-nji ýyl ýeti suw ýetmezçiliginden ejir çekýär. Bu ýagdaý sewtiň Amderýadan gelýän suwdan ýeterlik paý alyp bilmezligi, yerleriň aşy sorladylmagy, suwaryş desgalarynyň ýedegsizligi, ýyllaryň ýygy-ýygydan gurok gelmegi we çyýgyň az düşmegi bilen düşünülýär. Emma Türkmenistan aýdaly geçen ýylyň aşy gurok gelmegi sebäpli hatda şäherlerde hem çugdurumlaryň suwuny baglap
suw tygyşytlamagy mezur bolanlygyna garamadan suw bilen bagly döreýän çynlaka ýagdaý barada näme üçindir ilata açyk maglumat bermeýär. Synçylar Gurbanyguly Berdimuhammedowyň ow hozalygyny şol sanly ýerleriň onlar çyýllap şorladylmagy, hasyrlylygyň pese gaçmagy bilen bagly ýagdaýlary bölekleýin tasdiklandygyny, suw deskalarynyň ýygdygyny gowlandyrmak, zeýkeşleri araslamak, suw tygyşytlaýjy tehnologiýalary giňden ornaşdyrmak tapşyryklaryny berenligini, ýöne ýurdun ow hozalygyna dören meseleleri çözüp bilmän duruşuna diýen ýaly ogluny miras galdyranlygyny belleýärler. Eýsem Serdar Berdimuhammedow Sebitdäki adyk suw meseleleriniň barha ýitileşýän şertlerini özünden öňkü iki prezidentiň dolandyrışlary döwrüne çöken owany nädip dikeltmeli? Biz bu arada pikirlerini bilmek üçin olarky suwurlyşyk injeneri Nur Muhammed Hanafi bilen söhbetdeş boldyk. Ýöne bu söhbete geçmeden öň Türkmenistany zeýkeşleri arasalamak üçin daýhanlara salynýan bir kanun salgytlary barada kardeşim Sehranyň habarçylarymyzdan gelip bolşan maglumat esasynda taýýarlan habaryndan bir bölegi bilelikde diňläliň. Mary welaýatynyň Garaw metrawynyň häkimetleri zeýkeşleri gazmak we arasalamak üçin ýaşaýjylardan, şol sanda telekeçilerden we kärenetçilerden pul ýygnaýarlar. Ýagdaýdan habarly çeşmelerimiziň we yerli ýaşaýjylaryň sözlerine görä, bu çäre üçin owa ýaşaýjylaryndan pul ýygnamak baradaky karary etrap häkimliginde geçirilen ýygnakda gelindi. Garaw metrap häkimligi daýhan birlikleriniň we geňişlikleriniň başlyklary bilen ýygnak geçirip olara zeýkeşleri gazmak üçin ediljek çykdajalary öz üstüne almagy tapşyrdy. Şondan soňra başlyklar ýaşaýjylardan, kärendeçilerden we telekeçilerden pul ýygnap başladylar. Dip çeşmämiz aýtdy. Ol bu ýagdaýyň etrawyň tas ähli geňişliginde we daýhan birleşiginde gaýtalanýandygyny hem belläp, bu iş üçin telekeçilerden 200 manat, kärenetçilerden 50 manat we adaty owa ýaşaýjylaryndan has takygy her hojalykdan 20 manat ýygnalýandygyny aýtdy. Bu pullar her obada beýimçi bellenen bir adam tarapyndan ýygnalýar diýip efirde atlandyrylmasyzlygyny soran owa ýaşaýjysy 9-njy maýda gurrun berdi. Zeýkeşleri gazmak, çuňaltmak we arasalamak işleri adatça döwlet tarapyndan amal edilýär. Häkimetler ilandan pul ýygnamak işlerini ýaşullar hem çekýärler. Habarçymyzyň maglumatyna görä olar ilandan pul tapşyrmagy uğrunda tagalla edip owalarda wagt işlerini geçirýärler. Mundan başga da yerli ýaşaýjylar we çeşmelerimiz ýygnalýan pullara garamadan zeýkeşleriň talaba laýyk gazylmaýandygyny hem aýdýarlar. Zeýkeşleri çuňlaşdyrman diňe gyrasynyň gumuny gazyp alýarlar we olary giňeldýärler. Olaryň içindäki gamyşyny dolu çykarmaýarlar diýip yerli ýaşaýjy belledi. Şeýle-de ýaşaýjylar geňeşlikleriň we daýhan birleşikleriň başlyklarynyň zeýkeşleri gazmak işlerinden bir kanun gazanç edýändigini hem habar berýärler. Başlyklar zeýkeşleriň gyralaryndan ýygnalan gumlary kerpiç zawodlaryna satýarlar we şol pullary öz jüwlerine alýarlar. Zeýkeşleri gazýan ekskawatory her bir ýük ulagyna gum ýüklän üçin 50 manat pul alýar. Ýük ulagy gumy kerpiç zawodyna eltip beren üçin 150 manat alýar. Ýöne kerpiç zawody her eltilen gum üçin 200 manat pul töleýär. Şeýlelikde 200 manat başlyga gaýdyp gelýär. Dip ýagdaýdan habarly yerli ýaşaýjy gurrun berdi. Türkmenistanda ýaşaýjylardan, şol sanda telekeçilerden we kärenetçilerden dürlü şol sanda bağ nahallaryny ekmek, ýüpek gurçugyna ýydak etmek, yer üçin sadaka bermek ýaly maksatlar üçin pul ýygnamak adaty çäre öwrüldi. Adatlyk bular barada ýyllar boýy habar berip gelýär. Synçylar ýurtda gümürtük taslamalara milliardlarça dollar goý berip, suw deskalaryny awatlamagy, kanallary gazmagy, zeýkeşleri çuňaltmagy serişde goý bermeň unudulandygyny we bu deskalaryň ýurdun başga bir näçe pudagynda bolşýaly raýatlaryň maddi serişde hasabyna saklanmaga çalşylýandygyny aýdýarlar. Hormatly dinleýijiler, Sehranyň diňiňiz. Türkmenistanyň ow hozalygyny emele gelen ýagdaý baradaky söhbetdeşligi Nur Muhammed Hanafi bilen dowam etdirýäris. Nur Muhammed ağa, siz bilen yine bir gedek Türkmenistanyň suw meselesi, azyk meselesiniň arkasynda aňyrsynda ýatan düýpli ow hozalyk reformalary barada gurrun etmekçi bolýar. Sebäbi prezident Serdar Berdimuhammedow 6-njy maýda da 10-njy maýda da yine bir gedek suw meselelerini ýüzde hem bolsa gozgap geçdi. Ýurtda dowam edýän ow hozalyk problemasyny gyýtaklaýyn tasdik etdi. Daşardan getirilýän gög önümleriň köp
köpölýänligi sebäpli sowda ulgamyny gödegçilik edýän ornwasaryny Berk Kainç we soňky duýduruş berdi. Indi siz odolky suw inженери hökmüni aýtsaňyz, odol hem bu mesele boýunça bir näçe gezek söhbet etdik. Türkmenistan suwun kuwuny, suw meselesini hakykatdan hem çözjek bolsa näme etmeli? Döwlet derejesinde, hökümet derejesinde näme etmeli? Ýa-da bir näçe tawsyrlyk bermek bilen çözüljek meselemi? Hakykatdan bu uly mesele. Özüm şuunki ýagdaýda dünýäň şuunky günlerinde bir Ukraina meselesi, umumy dünýäde elektriň, gazyň bahasynyň ymmasy ýokary galmagy bilen ol has gyda ýagdaýyny gaty agyr ýagdaýa getirýär. Ýöne muňdaşyndan Türkmenistana ýagdaý. Bu ýöne boş gurrunlar bilen, ýa görkezmeler bilen ýagdaýy düzeltip bolmaz. Özüm ýagdaý şu gitdigiçe beterleşer. Näme üçin diýseňiz, Türkmenistanyň ýeri şor. Şoň üçin şor ýerde beýkeşler gowy işlemese sen hasyl albermersiň. Hasyl albermeseň ýene de ýurtdaşyndan getirmeli bol, halkyň açlygyndan ölmejek bolsa. Şoň üçin sen o käýin şwer ýa halktan var 20 manattan ýygnajak bol, 100 manattan ýygnajak bol, oňla eýip bir meseleni çözüp bolmaz hiç wagtda. Birinciden hökümet tarapyndan ünsürip Bağışlan Nur Muhammed ağa, onu ne edip çözüp bolar bu meseleni? Şu arada anırak gurrun etseňiz. Bu meseleni çözmek için hökümet özü ünsürmeli bu mesele. Ol bir topar borgulsuz binalary kurup, bir topar çykdyjy edip o tarafa çykdyjy etmeliler. O hojoluğuna çykdyjy etmeli. Ine Sovet döwründe de Yankı dünýä şu Moskwadan bir topar meseleler çözülýän bolsa, şu Orsiýetden Moskwa Kreml görkezme berýärdi. Ha drenaj üçin şunça pul berilmeli, yankı suw sistemasyna şunça pul berilmeli diýip, şo döwürde de ünsürilýärdi. Ýöne mahal meseleler ýöne gurrun bilen gitdi. Ýene bir mesele getirjek bolýan. Ine görelli bolar ýaly İsrail alyp göreli. İsrail'in halkyn Türkmenistanyň ken. Yeri näçe etse az. Su Türkmenistanyňkydan beter gıt o ýerde. Şo döwlet öz halkyna birinciden imitlenip çimetýär, ikinciden ekspert etýär. Ýurtdaşyna satýar. Ine nirden nähil edip şo suwun gıtçylygyna şolar ýaly ýagdaý etdirler. Bar öwren bolmanyna öz akylyň ýetmese. Şoň üçin diýene hakykatdanam bu meseleni çözecek bolsa döwlet siýasatyny ütmetmeli. Halktan talap etmeliler. Özü şu mesele ünsünü vermeli. Inni Nur Muhammed ağa, Türkmenistanyň döwlet büdjetinde şo hozaluk üçin, hozaluk reformalar üçin, infrastruktur üçin, şoň bilen birlikde de suw desgalar üçin hem belli bir serişdäniň bölünip berilýänligi aýdylýar. Şu arada ýüzlerden bolsa anyklaşdyrman gurrun emedilýär. Emma näme üçin serişde meselesi barada, şol serişdeleriň nähil özleşdirilişi barada anyk gurrun edilmeýär Türkmen hökümetiniň maslahatlaryna. Bir ýerde näme sebäpden, näme üçin şo göýberilen serişdeler hem işlemeýär ýa-da yeterlik işlemeýär. Yerli synçylaryň habarçylarymyň aýtmagyna görä, o infrastrukturasy, ýollar, köpürler, suw desgalary gaty harap ýagdaýda soňky 10 ýyllyklarda. Ol serişde göýürilýän bolmagy mümkin. Birinciden on yeter hemme meselelerini çözmek üçin yetmeýän bolmagy mümkin. Ýöne göýürilýän serişde nire ulanylýanyny seretmeli. Belki yankı o hocaluk mekanizmlerini, traktör diýdi, kombayn diýdi, olar ýaldatlar alınýanlar. Yankı yer üçin udobrenýeler, yankı başga da şolar ýal meseleleri üçin ýöne on hemme meselelerini çözmek üçin göýürilýän serişde yetmeýäni görünüp duranlar. Yetýän bolsa onu yankı dekeşlere dönsürlerdi. Tu taşıyıklı olunmak için dünýä ýap bilenler bir topar täze teknologiýalar var. Türkmenistan'a Berdimuhammedow Gurban ulam häzir serdaram sifrizasiýa diýip oturýarlar. Ýöne oňanyna da düşünen okmy näme ha şolar ýalda täze teknologiýany ulan tu taşıyıklı olunmak için. Dünýäde ýaman kän ýa-ni bir döwletiň meselesini getirdim. Ýöne dünýäde suwun taşıyıklı ulanmak için edilýän zatlaryň bir topar döwletlerde var. Kitayam görsek, milleti on hemmemize belli näçedigini. Şolar üpçümetýär açlygyndan ölýän ýok. Türkmenistanyň halkynyň ýagdaýyndan kän etse gowy. Şoň üçin ýene hökümet birinji nowatda prezidentiň öz ýanky siýasatyny
o okuculuk meselesine ütkötmese ýagdaý düzelmez, gitdigiçe beter bolur, halkyň açygynyň öl uğrar. Siz Döwlet Üçinçilik Komitetinde de belli bir döwür işlediňiz. Öz tejribeňizi paýlaşsaňyz, şu günü näçe milliard dollar ýa-da näçe 100 milyon dollar firişde gerek şu günü o hojalygyny hakykatdan hem özüne ödärýaly puwdagy ögürmek üçin, şoňla birlikde de iş ýerleriniň dikelmek üçin, o adamlarynyň durmuş derejesiniň ýokarlanmak üçin şu günü döwlet näçe firişde bölmeli? Yoşun, bu mesele gaçyly mesele. Birincisi o bizim işleyen döwrümizde bir toparda atlan bakasan başga diýiş, şunky gün bilen deňeşdireňde. Şunky o bu hojalyň ýagdaýyny, ýeriň ýagdaýyny, drenaj sistemaň, suw sistemaň, bu ýagdaýyny men dogrusyny aýtsam häzir doly yurtdaşynda ýaşap 20 ýyldan gowrak, 25 ýyldan gowrak yurtdaşynda o sistemalaryň şumalky nähil ýagdaýyny men biljekkel. Näme üçin isen Türkmenistanyň özüm bu mesele boýunça gelle saklýa, hiç ýerde bir görüp aňlap boljakkel nähil ýagdaý bardygyny. Şoň üçin birinciden çagşanyň arada gurrumy ýok. Bu zatlary düzetjek bolsaň, iň bolmanda şahsy töwet döwründäki ýagdaýa getirjek bolsaň, oňa näçe çykdyjy gerek. Oň üçin her ýylly şo ýagdaýy bir derecede, o derecede saklajak bolsaň, oňa näçe gerek. Bu zatlaryň hemmesiniň hasabyny çykarmak gerek. Ýöne o kyn zat däl, ýerinde bolsak, men meselem ony derrew çykarardym. Ýöne o ýerde de spesialistler bar. Ýöne oňa ümsürmek gerek, şolara görkezip bermek gerek. Şolaryň ha çykaryp hakykatdan özüm korkman. Bir topar adamlar özüni şu korkuda saklap, şu meseleler bilen işleyen adamlar özüni korkup, doğrusuna maýdy bilen oklar ahyryn prezidenti. Aýtýanym bolsa olaryň seren ok. Şoň üçin ýa-ni muny asaçan dogry bir görüp ýagdaýy ýüze çykarmaly, şoňa görä serişde öýürmeli. Bize gelip gowşýan habarlara görä şol tewitlere goýuberlen serişdeler hem ýokardan görkezme berilmek bilen agoý binasyny gurmaly, ýa mesjid gurmaly ýaly görkezmeler esasynda başgura gönükdirilýär. Ýagny bu puwdakda ullakan korrupsiýa bar. Meseleniň bir bölegi şu ýagdaý bilen bagly bolup bilermi? O hojalygynyň dikelmezliginiň ýa-da o hojalygyna goýberlen serişdeleriň ýerine ulanmalygynyň bir sebebi ýokardan berilýän görkezmeler esasyndaky korrupsiýa bilen bagly bolup bilermi? Korrupsiýa bilen bagly bolup biler ýoksa, näme üçin diýseňiz, o hojalygy goýberlen serişdeden kän bir çüýüňe urup bolmaz. Näme üçin diýseň o ýerde o gurulýan bina däl. Ýöne iň bir korrupsiýa ýa-ni öz peýdasyna edilýän işler gurulşupdy. Her binadan men özüm işleýän döwrümde bilýärdim. Türk şirketleri, käbir şirketler bilen ýolbaşçylar bilen aragatnaşym gatgowdy, olar gidilip durmakdy. Ne şu proýektiň bahasy 100 milyon bolsa, men şonu 120 milyon etýän. Näme üçin diýseň 20 milyonyny men şo tölemesem, maňa şo proýekti gurmak üçin ruhsat beren oklar. Diýip gün açyçan aýtýardylar. Şu korrupsiýanyň iň esasy güllep bir ymmasyz gazanç gazanýan, ýa-ni korrupsiýanyň gazanjy iň ýokary derejede gurulşupdy. Şoň üçin men pikirim boýunça Türkmenistanyna başga puwdaklara kän ümserilmeýän esasy ýa-ni gurulşuk diýip şondan näme üçin diýseňiz şo ýerde gazanyp bolýar. Hormatly dinleýijiler, bi odalky suw gurulşuk inженери, odalky diplomat Nur Muhammed Hanahyň pikiri. Eýsem siziň pikiriňizçe Türkmenistanyň o hojalyk problemalarynyň arkasynda ýatan sebäp näme? Ýa-da Türkmenistanyň adyk meseleleri, suw meseleleri, o hojalyk meseleleri nädip gysga wagtda çözülip biler? Bu arada bize öz pikirleriňizi ýazsaňyz, aýtsaňyz, iýerseňiz minnetdar bolardyk. Nur Muhammed aga söhbetdeşlige gatnaşyp beren gurruňyz üçin köp sag bolun. Sag bolun. Gepleýär Azatlyk radiosi. Hormatly dinleýijiler, hepdäniň jemini türkmen jemgyýetçiligi we Magtumgul Praga aradaky söhbet bilen dowam etdirýär. Türkmenistanyň 1970-nji ýyllardan 2017-nji ýyla çenli maý aýyna bellenen Magtumgul günleriniň Tomsun örküsine ýa-da Gurbanuly Berdimuhammedowyň dogran güni bilen soňlanýan medeniýet hepdeligine goşulyp, ýerli edebiýatçylaryň sözleri bilen aýdylanyna däp bolan ähmiýetini ýitirenine 5 ýyl boldy. Ýöne muňa garamazdan Eýranyň Magtumgul günleri şinlik hem maý aýyna bellenilýär.
Sapar Murat Niyaz döwrüne magtymly günleri ara terhet düşen türkmenleriň, ýagny Türkmenistanaky we Eýrannaky türkmenleriň, beýik şahyryň goşgularynyň birleşdirici uruhy esasyna az wagtlyk kem bolsa görüşip, duşup bilmegine, gelejege has uly umyt baglamagyna ýol açypdy. Eýsem magtymlygynyň goşgularynyň türkmenler arasyndaky birleşdirici uruhy şuň kun nähili ýagdaýda. Biz bu arada pikirini paylaşmadan sonra Türkmen edebiýatçysy Abdurrahman Düýeci bilen telefon arkaly söhbetdeş boldyk. Abdurrahman öz pikirini paylaşsaňyz baş üstüne. Soraňyz hawa magtym bolatagymyz Nurgoý Türkmeniň birleşigi üçin jan ýakan Türkmen milletiniň bir döwlete hyzmat etmegini, gulluk etmegini arzu eden bir şairimiz. Ýöne bugün bir tarapdan şo Türkmenistan, Türkmen döwleti barlygyna gowantagam, ikinji tarapdan şol magtym bolan, şol arzu etýäli Türkmeniň bir ruh bolmagy, bir ýurt, birleşikde bolmagyny biz bu döwletleriň kän hyzmat edip bilmeýänmika diýen. Eger iň bärsinden şol seretsek, bir çeňrak zat misallar bereýin. Edil şu wagtyň özünde magtym boly gülleriň tutuluşynyň özünde şolaga berlik ýok, birleşik ýok. Nähili şu wagt Türkmenistanda 298-nji doglan ýyl tutulýar magtym boly. Türkmen Sehrada bolsa 289-njy ýyl. Arada tapawut 9 ýyl. Eslinde Türkmen Sehrada şol öňden hem şol ýyllar gelýän ýyla görä tutulýar. Türkmenistanda bolsa şol täzäşil malty üýtgetdiler şonu. Yani onu näme esas edip üýtgetdiler, delilleri nämedir, bilimlen bir baglanşy barmy ýok, onuň bilen ýok, özlerem şol görüş ýok. Türkmeniň aňy bir bolmaly, bir noktada bir ara gelmeli, birlikde karar vermeli düşünje ýok. Elbette eger doğrudanam şol arada 9 ýyl fark bar bolsa, şon Türkmen Sehradakylar bilen geňeşip bir güni bellek bolýar da şonu. Ýok, o özü başga öz ýuruguna barýar. Olsaň bärdekiler näme sessin, men öz ýoluma barýan diýeni. Diňe olan dere aýynam etgedip durawy. Aýynam bizde şol Türkmen Sehrada hemişe ýalynmaý aýyna edil şu wagt düýünde mer başlady şol magtym urgulleri. Türkmenistanly ýoluna diýeşdim. Wah, şuňa öz periyadaş. Abdurrahman, elbette magtymly günleriniň bellenşi soňky döwürde dogurdanam üýtgedildi. Şoň bilen birlikde de Türkmenistanyny alınıp barlayan siýasat bilen baglykda magtymlygynyň doglan senesi wabatda hem düşünşmezlikler bar. Onuň terjime hali bilen bagly hem düşünşmezlikler bar. Bir ýerde elbette siziň aýdyşyňyz ýaly Eýrannaky maglumatlar has gowy öwrenilen bolsa, dogurdanam ýerlikli bolardy. Almyň hem magtymlygynyň öwrenilişiniň we öwredilişiniň hem peýdasyna bolardy. Bu pikir bilen Aşgabatly edebiyatçylaryň hem köpüsi alaraşýar. Şoň bilen birlikde magtymly bilen bagly arada dören gatnaşyklar esasyna siz hem Türkmenistana sapar edipdiňiz, ýalňyşmasam. Belki şu sapar bilen bagly ýatlamalaryňyzy hem paýlaşarsyňyz. Bu nähili boldy? Elbette Türkmenistan garaşykly bolandan soňra ilki ýyllarda o gatnaşyklarda boldy. Türkmenistanla Türkmen Sehra halky arasynda şol birleşen ýaly ruhy birleşik boldy da garnaşlar bir-birini tapyp ondan gatnaşyklar döredi. Sapar Murat Niyaz da şo wagtlarda milli sözlerde duýgular gowrak görnýärdi. Magtym bolu şol wagtda bütün Türkmen halkynyň bir simboluna öwrilipdi. Şonuň dewamyny gatnaşyklar boldy. Biz şolundan paýymyzy alyp da magtym ugullerini Türkmen Sehrada hem Türkmenistan'da gatnaşýardyk. Ýöne ýanky 1998-99 ýyllar bolaysa gerek. Magtym ugulleri gatnaşanda meni iki zat ýeň alyrdy. Birinciden magtym uguller diýen weli magtym ugulyan magtym ulan at çekýän ýok. Hemmesi Türkmen maşyny oty sahnede. Özüm magtym ugulny ýöne o ýyllar danyslar zat nebir edebiýat, nebir goşgy, ondan iň at tutulýanym Türkmen maşy. Muňa bir ýeň alypdym. İkinjem şol salonuna zalla zadyň ödem otydy ýaşdy. Türkmen maşy. Ral öňrekde bizden otyrdy. Şonna berdi nazar Hudaý nazar bilen iki şahir o sahnede magtym ulan bardy gurrun bermeli boldy. Edil şu gurrun arasynda Tumulyň Türkmeniň diýen zat häk setiri araýla. Teke ýotmut göklen ýadyr adydy. Bir döwlete gulluk etip däşeýimiz. Şonu kap barýardy weli birden zat Türkmen maşy eliň aldyr durun idi.
Ondan hayran geň taňa bakyp durdular, seyretdiler. Şo diýdi, şo ýerde biziň ärsar dogallarymyz gatýardy. Çoňa madyň goşuň diýdi. Ýene bir zat aýtdy şo türkmen tiýrelerden. Onam goşuň diýdi. Aýoy, muny magtym ol, ýaky 250 ýyl, 300 ýyl öňe to näde bitgesip bolar ony. Bize hemme geň alyp o berdi nazar ağa şol aýdajak boldy. Onam bir gatrak ýyrty oturtdy ýerine. Ondan sonra agşam telewiziona sesletek aýyşmakdy. Türkmen maşy şeýle bir alymany söz aýtdy. Şeýle bir ulu söz aýtdy. Şoňa meňdeş ýalakalarda başladylar. Şol öz görkezýärdi ki, magtym ol diýen zat o taýatdan çykypdyr. Bir siýasat da hemme açyň hyzmatynda bolmaly. Abdurrahman elbette Niyaz döwri geçdi. Şuun kuguna gelseňiz, şuun kuguna magtym bilen bagly türkmen jemgyýetinde nähili ýagdaýlar bolup geçýär. Şu arada hem pikiriňizi aýtsaňyz. O yankı aýdyşym ýaly birincide tapawut bar. Türkmen tehra bilen Türkmenistan tapawutlandyrdylar. Şoň özi bir agzalyk döretýär türkmen halkynyň arasynda. İkinci, bulan hemme siyasattan göz aşalıp gelýär. Firavunu bilýärsiň, Mısır padşah firavunlary. Şeýle bir güýje eýe bolýarlar dünýäde. Ondan menden uly men birinciden men Allah'ın ýerüzündäki wekilli başlaýarlar, görlärler. İnsonuny oňa da doýanok men Allah'ın özü başlaýarlar. Bizim Türkmenistan'da da şonu ýaldyrak görünýär. Bir adamny şeýle bir güýçken näme diýeni bolýar, özüni hemme zatdan ýokary görýär. Ondan özünden ulrak bir zat göresi gelenok. Şol magtym ulyny özünden ulrak görenseňşiler bir kyskançlyk ýaraýanmyka diýen. Näme magtym uly köp adamaly men markam. On şonu näme diýerler doğulan güllerini doğrulap, onu ulaltman özlerini ulaltmalılar. Men şol Türkmenistan'a giden ayıptım ama magtym ullanmaşy her zatda diýene. Ol Türkmenistan'ı şu wagtdan Berdi Muhammed'in adyna goýulan bolsa doğulan günde. Ol günde şol Berdi Muhammed'den başga zat eşitmez halk. Hemme temaşa bolar, sebäbi ondan ula adam bolmaly. Türkmenistan'da sebäbi adamlar dewlet üçin. Şonu ýaly adamlar dewlet üçin hem de aslında adamlar bir adam üçin. Şonu ýaly görýär. Şondan göz başalyp gelýär. Inni Abdurrahman, sizin pikiriňizçe Magtym Gulynyň we beýleki türkmen klassiklarynyň şuňky türkmen jemgyýetçiligi üçin nähili zerurlygy bar? Şu arada näme pikir edýäňiz? Şuňky maddilaşýan dünýäde ruhy meden çökünlükden goranmak meselesinde klassiklaryň dörejiliginiň bir ähmiýeti bolup bilermi, rolu bolup bilermi? Olar dogrudan dogry düdük öwredilse. Elbette. Bir milletin edebiýatynyň güýçli bolup bolmandygyny biljek boldyň ilki şonuň klassik edebiýaty barmy ýokmy şoňa seredilýär. Şol milletin eger din edebiýaty agızdan bolsa ol millet diýen ösmediginiň bir alamaty bolýar. Ema ýazyly edebiýat klassik bolsa ol büyük medeniýet eýedigini görkezýär. Türkmenlerde de Allaha şükür şeýle güýçli edebiýat bar. Magtym uly ýaly adam 18-nji ýüzyylda dünýä meçhörüne eserler ýazypdyr. Onam dewam edip on şägirdleri nesilden nesile şoň stilin dewam edip ýazypdyrlar. Her tarapdan beýik pikirler de bar. Şoň içinde siýasat hem bar, ondan felsefe de bar, irfan da var, tesavvuf da var, din da var, dünýä de var, ýaşaýyş da var. Aslında Magtym uly bir ýaşaýyş kitabyny ýazypdyr. Onun devamında da şonu devam edipdir bizim klassiklerimiz. Ol okudulmaly, öwredilmeli, köp çap bolmaly. Gynansaňam şoňa da Magtym uly da gyskanyp şoň kitabyny çap etmeli, gaýtam öz kitaplary çap etişini görýärsiz. Hakimiyet başyndakilerin. Olaň filosofiyasyn öwretmeli. Ondan güýçli klassik öwredenden sonra sen modern edebiýatyny şonuň esasyny gowrak öter. Edebiýata iýe çykmaly, hemmesi bir-birine baglanşykly. Ondan adam kärsiline täsir eder, ondan diline täsir eder. Ondan dünýä türkmenleri ýene peýda bolar goldap durdan edebi taýdan. Bizi bir-birimize baglayan şol edebiýat, yüreklerimizi baglayan edebiýat. Allaha şükür bir Magtym Gulymy bar, her halkda ýok şonu ýaly büyük şair. Şonu uloldup gaýtan birleşiň bir noktasyna öwürmeli şonu. Birleşik noktası bolmaly. Oň gaýtam doğulan günni üýt gidip, doğulan ýylyny üýt gidip, ol näme siýasat arkada ýatýar meni haýran şonda gordy. Ýa-şonaga. Hormatly dinleýijiler, edebiýat salim Abdurrahman Düýeci bilen türkmen jemgyýetçiligi we
magtymly günleri baradaky söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Söhbetdeşlikde hem mälim bolşýaly Eýranyna magtymly günleri şinni hem may aýynyň ortalaryna bellenýär. Türkmenistana bolsa bir magtymly günleri onlarça ýyl may aýyna bellenendigine garamazdan Gurbanuly Berdimuhammedowyň prezidentlik döwrüne senesi ütközülip Tomsuň ortasyna geçirildi. Hem magtymly we türkmen jemgyýetçiligi, türkmenleriň arasyndaky birleşik ruhu barada size nähili pikir garaýşlary bar. Eger bu barada bize ýazsaňyz, pikirleriňizi aýtsaňyz minnetdar bolardyk. Abdurrahman Düýeci söhbetdeşlige gatnaşyp berin gurrunuz üçin köp sag bolun.